olur. Men yaman gepçi bolupdyr. Nersiňiz gaýman alay. Şuňa taksi tutdum 6-njy raýona gelmek üçin. Ondan taksist maňa näme diýer? Aýdaýyn. Maňa nomery ber diýär. Menim ýok nomer berjek geldi. Sen näme diýmän? Men bilýän, sen meni gowurdyň. Ýöne maňa arşy sıraýa. O näli gurrun var ýaro. Men senden utanma, häzir sen 10 mandy galarym. Gaýratyna olmaz, mahala. Näme şu köçe gurrunlar? On etjek bolan oýnyny men şumak düşündüm. O ara men nomerym aljak bolanlar, hemem 10 mandy aljak bolanlar. Ne tutda bıyla. Bar kızlar ayçık koyan zaten bak. Kızlar siz bara line'da, imoda bir yerde koyan zatlar var ha. Yani например siz koyanza surat zat, abloşka ava. On koyunda oğlum bilen birden siz paring bağ olsa, yok olsa bir, iki, bağ olsa iki koyan olin. Men nereden bileyim, men näme paýapçy mı size paring bağ mı yok mu? Nereden adamlar bilsin? Son bizi utardın durýans. Men de paring olma ýazma. Biz nereden bileýin o? Qyýwata deýin siz bilen. Men taksistler bilen kän oňuşman, taksi tutdum bolyn. Maňa diýär, gaýraty da men hakda bir video goýma diýär. Ýene başyma ýapaýmaýmyn. Men aslında da video goýam da özüm üçin bilýäňiz bir geň hereket edilýär, şonda goýam. Tak bara siz ýyldız edesim bilen oklaým özüm ýaly. Ýyldızlyk uçurumlar yalnız hep Türkiye uçayman. Kıyınlar bäriniň ýagdaýy. Şunu uçurum bilýänmi? Barymyz täze zatda galstuk odunca oğlunlar var. Odunca zatda ne maykajyk original 10 milyon kalıp 5 milyon kalıp ýamdy jüýüli bu doly pul bilen gyzlarym 10 milyonluk zat bilen näme? Köyne kulen odunca barymyz bilýänmi? Kepetden bar ýandyryn uçurum hemme gülýär bolsun. Instagram'a surat koydum. Heyt bar ýagda osma. Garnyň çykyp dur. O köýnemiň aşagyna başga da çykyp duran ýaly etdiler. Näme bolşuňyz näýleýdi? Öwrenşipdirler näme o montaj bar ne dip yüz gözüne üýtgedip ýa onsun bunsun çykarýan zatlar edipler. Adam bolňa oýna. Ştaýdy da odanjylama seredäň da. Şonu edip atdak biljegäýdi. Ancak ba. Olmajak ba. Kızgapa kolajak ba. Hemme zat gülýärli. Özüň bala ödetmeli. Alpin golçuk ba. Fult şampuňçyk ba. Hemme zat gülýärli. Gülýärli. Mesele de özüň buna bala ödetmeli. Näde bahram oğlum bahram cancıgıyım. Huatit koy ho. Sana seyretme kızıklı ölün. Yürü. Bizde de ba. Oyay. Eyvay. TikTok, Instagram bar websaytlar onun üçin däl o çişmäni ýa zat etmäni. Sen owudun eşigin gymmat sagyn gymmat maşynyň seni adam eden o gymyn birdat. Seni o zat diýär, duşan içindäki ýüregini diýär adam. Adamlar beýetmän o TikTok onun üçin däl diýän size. Ýene biraz düşündi. TikTok adam rahat eden ýaly. Bolýar menen durtup gelen bolaýyn sezem bir az pikirlendim. Durmuşdan bir daha da alacak olsa ilk adam durmuşa gerek yok. Bir not almaz benim. Vermem hep etmem. Bey kaparma tutmamışım. Durmanlık kalmın. Alın. Şahranı. Tamam. Uçurumlar barınıza udaç, hemmedal gülýär bolsun. Oglanlara gulluğa gidýär, gyzlara okuwa gidýär. Gyzlar söýýän oglonlary garaşýarlar, dogry dämi? Hemmedal gülýär bolsun oglanlar. Gyzlar hemmedal gülýär bolsun.
Kıyılar, oğlanlar salonda işlerler. Kovdura. Benim koy. Dün gece süren işlep. Dağından 8'de yatıp, yine 3 saat yatıp 11-12 ay işe gelirler. Respekt bize. İşlemedik de işlemez. Onun için de ne işin koyurmalı. Ben aslında ona aytmak için videonu çekemem. Aytacak olanlardan uçurumlar. Her yılan görüyoruz, en atalar neyle çapalan ya, giyicesi bilen çağılarının izinden ılgap, ilden kem etmeyecek olup, yoğundan bağır edip etkiyerler de, yani şol uçurumlar, size kıyışkışı burada da aytıp geçecek. Akıl satyandır öйтmem. Öyseniz hem aytıp geçecek. Ne ehilek adam olayım durmuştu. Ösersiniz nesip olsa. Yukarı koy girersiniz, yukarı işe girersiniz. Yöne. En ata diyen zat yattan çıkarma. Hem işi havarını alıp durun. Davay. Mene saçım sıyıracak, seyredin. Son ya saç sıyırdım. Şimdi men kel. Aynulu yalık hor. Aynulu hor menim kel. Birinciden Türkmençe geple. İkinciden öz dilinde geple. Üçüncüden Türkiye gelip dilini yattan çıkarma. Dördüncüden, beşinciden, altıncıdan zaybal ettinizler ey. Konkretni var ya, tuparitsa tupoylar ya. Sizlere ne ağız meninki, dil meninki, istediğim dilde geplimen. Пошли все в нахуй ya. Duysanam ya, ёб твою мать. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Gomusunuz endi bir kararda bilinçikler açıldı bilinçikin. Go bilinçikler her hili bilinçikler bazarda. Bilinçik bilýärmi? Süýt bilen zaten diýerler bilinçik şeydi. Çörek ýaly, ýöne tonki. Şowa, palmy bir karar in gowy. Hemme zat gulýarlar.